Härki döwürde Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyna hoşniyetli hyzmatdaşlyklar barha kämilleşýär. Dostlukly döwletlerde geçirilýän medeni çäreleri, medeniýet we sunugy satlary iri-de gatnaşýarlar. Meden ulgamda gazanylýan üstünlikleri ýakynan taşdyrýarlar. Özara tejribe başlaýarlar. Şunun bilen baglanykda halkymyň medeni özbaşlygyna şöhretlenýän milli sunatymyzyň we edebiýatymyzyň ösmegi üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň Özbegistan Respublikasynyň näqi medeniýet günleriniň açylyş dawrasyna gatnaşyjylar Harezm welaýatynyň Sada drama teatryna Türkmenistanyň amaly haşam sunugaty eserleriniň muzey gymmatlyklarynyň sergisine we foto sergiye tomaşa etdiler. Harezm welaýatynyň Sada drama teatryna ýurdumyzyň medeniýet we sunugaty satlarynyň çykyşlaryna giň orun berli. Şerede duşun dowamyna iki dogunly halklaryň arasyna giň ýerimde anyp barýan gatnaşyklar şol sana medeni gatnaşyklary barada pikir alşyldy. Özbegistanyň halkara forumlar köşkünde Türkmenistanyň Özbegistan Respublikasynyň näqi medeniýet günleriniň ýaparyş dawarasam ören täsiri boldy. Dawaratnajar Özbegistanyň halkara forumlar köşkünde Türkmenistanyň amaly haşam sunugaty eserleriniň muzey gymmatlyklarynyň sergisine we foto sergiye tomaşa etdiler. Soňra dawara Türkmenistanyň hemde Özbegistan Respublikasynyň medeniýet we sunugaty satlarynyň birlikdäki konserti bilen dowam etdi.